Neymiş yani bunlar? Ahlaka tezenden geldi. Men Azasardan gelen. Kıstaçı hemen orana da kabul olsun Allah. Kabul olsun. Yıllara da netiyor. Allah zaten ilkilere. Yetersen netiveden orada aynı ortaraklarına geçtik. Ayam 13. Mart'ta Xudoya şükür. Ahirlere ayam. Kabul olsun. Ne el adaylar, ne ötedelik. Ne qovu bize işletler. Yine kayda yaz. Orada ay toy adamlar üçün işlenýän ay. Bilemmi? Näme işler etdiňiz şol aýda? Menden masazam. Ha, senin maslahaly aşyl hökmüne. Men gruppa toy başladım netiyede ben. Şoňa taýarladım orada da. Tuğul. Resulun gruppa toy başlady. Sen bilýärdiňizmi oglanlar gyýlar? Resulun sagatlaryň toýu gidiýär-de. Inni habarly bolun gruppa toyda badyr Resulun bar. Ahlafam var, Twist'ten girmekçi oluyor. Men grup. Kul zamanına ikinci gruppa toyunda men bilen bile bolupdyň ýadyma düşýär. Tapawdyna düşündiňmi? Agramlyk, kynlyk tarapdan. Yok, hiç değil. Söyleme. Çok abisini sagat yaptı. Ya hapsi durmuşda gurulu yani oğlum var. Şu an gurulu yani. Asıl hadiye'nin oyuncu? Yer olmasa gurlasın yani. Nokta. Maksimalini. Gurulu mesela oldu. Kıskan yan yaptı. Beyle Men ne tegelik? yanlışmasam 2 tane klibi dindim. Bir gepleşige gidip geldim. Aýbele bilen digstatsiya iyi. 3 tane aydım da ne yanlışla da orada men 3 tane aydım dindim. Startda oydum. Malajes, tuğulama. Qow geçip duramma. Qow. Ne, ikinci sezon ýadyp otyryp netiyeden. İkinci sezonda men aýratyn şu 3 ýyl bilelikde çağıranmyň sebäbi bar. Rejissörüm nurly maksat etdik. 2013 bilen 2023 aralyk 10 ýyllap şu toy wagtlarynda işleýän oglanlar ütgemedi. Ünserdäňim soňa. Ütgemedi toy wagtlarynda şowur ýüzler, şowur adamlar bir 10 ýyl eken. 23'den soň bize täze ýüzler goşulyp başlady toy wagtlaryna. Täze ýüzler şoň üçin Ahlasam Lux, Resulam var, Beglem var. Ve bunun daşından hem yine de 5-10 tane täze ýüzler goşuldy toy wagtlaryna. Ýöne gönü falçyn bomba bolup girdi. Ve girşi alam bir sezon, 2 sezondan soň gitip giden oglanlarym bar. Atsan gurunda. Ýöne şolan 3-de mene şunu çağırandan bilen 3-dem dowam edip gelýärler. Näme wara düşündirip bilersiňiz falçyn täze. Men aýdaýyn. Men pikirimçe şu wagt oglanlarym daşyndan synlaýanna, Luxam başda çykanyna nemede jibeýarlar. Şöyle sesde on kenarın oyunu boya düşünýär aýdymlaryny aýdyp. Jany sesinde diýär majes gowaýdyar oglanyp. Real hakyky ses aýdýanlar az düşünýär muny. Şu talandyny hormat goýup majes diýädim. Ondan Begille de şonýaly. Twist'da da şu. İsleýän zadyny edýär. Islendik işde de pulçynäli bir lezzet alıp işlesen şol iş işte koşu bol istetam suza ýasaýan bol istaýdym şeslejikdir bol şonu söýüp işlesen mysal üçin ýokary barma mümkinçilik gatykany kadýanda söýüp işläni işinde. Men ýöne nämeden görýärdim bilýärmi dostlar? Üstüne. Bilserim ahlafa rock and roll diýilýär. Şu janra türkmen stili taýly bilýärmi? Lalaşýarmy? Ahlafa çenli rock and roll janry ýok bizde. Rock wady diýen. Arasda rock wady. Resulun janryny indi näme diýip düşündirip bolýarmy men? Pop bolýarmy? Popmy? Pop Resulun. Menim aslında Nur Muhammed Meredov ýolundan aýdadym. Prosta öz ýolum bolsun diýip şunýalyk Täze aýdymlar öz stilimle başladım. Özüm iyi goýoýun, biriniň goýan izinden ýöremän, özüm iyi goýoýun diýdim şondan. Ana şonu Sama afterski aýdymlar, ama afterski. Hem de afterski. Meredov'dan aýdyp otyrdy. Bir oturuşda isper TikTok'da. Öz ýol diýilýär. Ne problem. Ona Beglink hem şol. Beglink ýene birinji gede dinlämde. Alçy bir hilek. Orkoçan oglanlar bolýar, gelbärik diýip duran bilýär. Birinji gedek Lux görümde aslında müňden biriniň bir belli bir bölegine uly goşanlar goşan oglan şol oglan. Ne habarly bolan.
Bundan birine bir uly agramly bölegini koşan oglan şula oglan aýdym sağ tarapyna çağırar taýýarlamakda dik turdy. Tawa. Ondan şu stili bilen aýdyp başy, "Ey men nidim? Türkmen dinleýijimi nädip kabul ederkä?" diýdim. O var saçam diýinna. Saç. Ene öňümizde saçlak yol worsaly bilýärmi? Hakkalyň galyň matdan sonra. O sen ne bir Resulullah soňa Resuluň aýdym dinledim. Birinji aýdymyň näme Resul? On keşif sağdı yani. On keşif saat ýaly. Eýdiň halyn kän goşup durmay bir hil hal ýalakda bilýär. On keşif saat ýaly. Emun kim dinlemeli kän oglaýdym. İçimden şey diýdim men taňa. Şey diýdiler emne çıkmaka enne başlara dinletdim ne. Şu men ýanky diýişim ýaly özüň üýtde şkol saýlanmasaň birinin ağzına öýkonýarlar ýaşlar çykýar şu Lübo ýaş çykýan üns berýänler plan ýaly gaýjandyr. Dogry da. Dogry. Ana şu şoň üçin saýlanmak gerek. O tarapdan diýjek bolam. Talandyň saýlan görkezmeli. Gowy sesin wa bolup plan ýaly gaýsaňam ojo sen soňunçy däl. Lala şäpmi? Siz näil maksat berýärsiz? Düşüngüle men naçynaýyş adam diýjek gel. Belli bir tejribe topladym oglanlar. Açysan görün, o praktikaň barda. Näme başlamaly, nämeden başlamaly, o näme edende dogry bolýar. Men aýdymçy bolasym gelýär, men alp barjy bolasym gelýär, men artist bolasym gelýär. Başla bilenem. Näme maksat berýär? Rap aýtjak diýip gelýärler. Aýdym aýtjak diýip rapçiler diýemek ýöne aýdym aýdasym gelýär diýip gelseler, sonra berýänler. Birinji dinläp görýän. Onun bir çalıcı bir zat var ýöne dogry däl, aýdymçy däl, bişmedik ýaýyny. Onun sonra berýän, bol nämeden başlajak diýen bol. Sen bilen bilaýdym aýtjak diýerler. Ýa-da o duet, köpçe duet sorýar. Onun näme etmeli? Ýani men şoňa gowy jogap da birinji bilen etmeli zady vokala atnamaly. Birinji bilen etmeli. Sesin o zadyny goýmaly, ses goýmaly. Golos pastavlyn diýler. Şol gerek. Köpçe ýok. 90% ýok. Onun ýöne ay studiýa düzeder, o neder, o bolmaýar. Sen uspехin, men pikirimçe 50% sen техникаң, galanam дело вкуса diýildi. Galanam gowdat saýlap aýdy bermeli. Berdan bir datda sunotda. Aýdymçy belli bir derejeye ýetensen halifasy ahbat häzirge şeýdem aýdymay durany ýöne. Repde näýle şundan datdamy? Ay, yo men aýdym onu. Men bilemem. Yo moş döz aralar näseler edýändirler ýöne bilemem. Unda raplara patasy rapçylar diýerler. Näýe? Patasız başa. Patas. Men bererdim. Потому что döwre wara şu wagt döwre wara biz rap уже undergrounddan çykdy, ýokary çykdy. Oň üçin köp iş edildi şonu çykarmak üçin. To есть uly kiçem dinleýär rap şu wagt. Rapyň şol sebäpden hem şu wagt edip bolýar şonu. Ýöne biz döwre men 2006-da aýtdym da birinji rapy. Biz döwrene ora saýk däli halipaçylyk etdi maňa. O görkezdi, düşünürdi, nädip, näme, nidi ýöne edilip bir diýen zady ýadmaşa. Şu dogry bar ýa şu o zadyňdan çykman gitsen, üstünlüge barýan sen nidi ýöne. Ýokary. Maňa kimin sunugydy täsir edýär? Maňa. Misal üçin aýdaly, esasy 3 adamky biri türklerdäki beýazy bilýänsiňiz. Beýaz abi. Maňa gaty täsir edýär, şoň görkezýän zatlary. Sunugydy bilen täsir edýär, oturup bäht ýa. Ondan urgan Baram Pavel Volya. Maňa gaty täsir Şimdiden edýär. diýdim o diýer şunu. Şu üçlü maňa gaty täsir edýär. Indi türkmen auditoriýadan kim täsir edýär? Soňky döwür maňa şeýle bir täsir edýär. Kerim diýip program bilýän şonu. Kerim Baýgellik diýip anan maňa täsir edýär şol oglan. O begener beýdiýse gäl. Begensin Kerimcan begensin özüne aýdamagym üstedimi? Ýöne şoň bir wideoda öňümden çykdy, ýaltanman şoň sahypasyna girip ýeke-ýeke oturup görýän şoň zatlaryny. Kim sunugydy saňa rapda täsir edýär? Türkmen daşary otapady ýok. Bir küçükden birinji saýk däl. İkinci skriptdan ýetdi bir ors. Bir gadak orsam däl. Yeni bir rapper var, ol mene doğru düşünmek näme aýdýan. İnglisçe aýdýany şu akymyň emnin
Aklyny, ýadyny, şo sözden gurunulşy, näl çekimli, sözler näl goýa. Şolar da. Türkmen auditoriýadan diňe orazmy? Edil rap da şeýle. Mysal üçin opşy sunuwadyň içine seredendiken. Kendir, men rapda doğru. Daş gitmek gerek. Resula kim täsir edýär? Resula. Türkmen yerine yetirci İspanyollardan daşından. Birinci bilen kimdir öýdän? Näme düşündirmen Johnny diýesim gelýär şu wagt. Diýesim gelýär. Johnny lakamlardy. Sonun Diýesim. bir gel Johnny'ň aýdymlary ýakyn ýalyk içim. Bilemok. Do bildimi? Yo, bilenok. Näme üçin şonu diýjegini bilýärdim täze. O däl, olama da birinji bilen Nur Muhammed Meredow. Ýöne beýlede sebäbi bar. Şol adamyň ara goýup giden ýory, halkyň şoňa bolan söýgüsi. Diňe men näler ýerkimim şonu ýarakdyrlar, şu Nury ýatlasa, aýdymyny diňleseler. Men aýdym şok bunny diňleýän, ony gaýwany şägir tok bunny diňleýärdim. Kiçilikden bärim şoň aýdymlary bilen şu aýdymçy boldum niýsem amala. Şoň üçin birinji bilen Nur Muhammed Meredow. Sağ ol. Johnny diýdiler aýan. Johnny. Tüm sunuwlar bolýam. Ona da sunuwadymy gowy ýa-ni. Johnny gowy. Hiç ber. Şu mantyky ýolundan giderdiňmi ýa? Nur Muhammed Meredow'ň ýolundan giderdiňmi bir şeýle tory bolsa. Elbetde şu wagtky. Onun üstünde kalanan bolsaň diýjek bolýansyňyz da. Var, ýylyň ýolla. Başladım. Özüm ýol goýaýyn diýip. Öz ýolumy açdym. Mysal üçin aýdary Nurum başlanyny Aksaparyň ýolundan aýdyp durar, dogrymy? Şonýaly başda bir zatdan başlamaly bolýar. Sen öz özüňden hiçkile kiçilikden 5-6 ýaş boldyňmy? Aýdym getirmäňe sözüm düzüp ber diýip aýdym şol gidilenokda okman birini diňlenir ýa. Şo inniki diňlejekler aýdyl Luksy diňledi. Şo aýdymlaryny aýdyp bagşy boldy. Onuň näýlek sesi güýçli, talantly we başlaryň ýygynyň gaýtalanmagyň täbi şonýaly trenirowka etmeliler. Baza gurýan. Sportda aýdaly Habib berse trenirowkanyň gowy neme turgan bolup ýetişýärler. Şoň gowy sportsmen bolup ýetişýän ýaly ýokarrak başlardan alýan sesin açylary ýaly. Mesela üçin bärki başlar bilen sesi dymyrak başlaryň stilinen aýdyp başlany bolsam aýdaly sesim ýapyrak gordy mesela üçin. Hän ýokary baryp bilmezdim şoň ýaly. Baza dürüpdim. Birini diňläpler. Aýdy bilýär şu an Nur Meredow'ň aýdymany aýdýanmy? Dawa. Tamam, da oturdu bile mokşu var. Nuri'nin aydımını, Resulu oturdu bile. Konuşu aytaydı mı? Önüm gitti gıyda. Murat, seret özüňi gowduýar ýaly aýdyn sen şu wagt konteynerin içinde Murat. Primärno. Arada de bir ýylda TikTok'da doýup şonu. Sonlu söýgüniň güli saraly gurap urdu hadaryň ýeli gelmediň sorap bar düşmanyň dili aramydy bulap uzaklarda galyň edidim mehri bar düşmanyň dili aramydy bulap uzaklarda galyň edidim mehri. Kavarım yok mu içiyle? Şunu bilen ya. Yani İdarla ya. Arada bak saat settiklayıp yürüyelim. Son yarlıkla. Red Bull bilen gavatlaştık. Onu account'uma özüm yöredim oktum. Neme bilýän Aleyla yöredi hadi. Näme üçin men patbisyny dälim onam bilem okat ya men Red Bull bilen siz Red Bull'u tanamadyňyzdan aýdymçy dälden has öň tanaýan ýöne näkilikden aýtjak gär. Sebäbi aýtma diýipdi. Has öňrekden tanaýan. Onu iş meselesi. İş meselesi boyunca işleşýärdik. Olam telek geçip menem telek geçip. Onun neme diýip Perwan da orajy diýär.
Qowutyp barýan gama diýen ýa näçe patpisatsiýa da gokdy. Men patpisyny dälmi o diýip ýok. Şeýle patpisatsiýa etdik. O arada da şunu arap boldy. Benim öňler näle patpisatsiýa edýän, atwet berenok. Menem iň halamaýan dadym bir ýerinde durmak gawy. Ondan bir toýda da duşýar patpisatsiýa edýän. Atwet patpisatsiýa edenokon aýyr ýani. Ýene bir da duşdyk, ýene şunu Aysama var. Bir gede кажется подписаны в ответ durdu. Soň aýyrdymy? Men nälerin leýärdi. Bilem o aýrylypdyr. Men ýa wroje bilen işlämýär. Özümden bir gowrukda gorkatyp berdim. Şunu gowniýeten opda значит, bilemmi? Diňe bolýar. Şoňa kabul etgende. Şoňa kabul etgende o gowniýeten op значит. Patpisyn näş var ýaçda adam ogrodýan gowy. Ala, neme? Enne häzir ahlakdan sonra sana kimin aýdym täsir edýän diýsen içimden gelýän söz birinji bilen Elvis Presley. Gelýär. Ilham alýan. Olam Elvis Presley'in aydımlarından näle zato što cover şkolana Elvis Presley. Onun aydımlarını öz stiline aydan. Öz aydımlarım var. Ona söz yok. Öne şu döwrüň nähilek Elvis Presley nähilek olam. Şo döwrüň Afro-Amerika aydımlary var bilýärmi? Şolary alyp öz çaýdan rock and roll stile salan. Şoň şunam rock and roll janrynyň karol hazaplanýar. Bak, Şunun täze burada berenligi sebäpli Elvis Presley'ni şo imne şo hereketi boýunça şeýtip saýlap alan zatlaryndan men ilham alyp özüm terbiýeleýän. Duygu tarapdan seyretsek bolsam türklerde Ahmet Kaya var. gowrýanmy? Hawa. Ana şu ol aydın içinde yaşap ülküden adamda söyler kılan. Ara söyle olarlar. Onlar gowre, ya o aydym näme var ki şüklenýär. O sonra koymalı dedi. Mine rap bolsa sözler gönü. Gönü sözleri manisi o son. Aydym naverni naverni. Hengene wara. Men pikirimçe bilem oksudum oýny. Kim süýçi bolsa priýatda. Gol söz. Yo hawa mesele yo. Yerine getirmeye ulur olayını. Men pikirimçe. Aydym şo uzak ýaşamagyna näme kan täsir edýär? Temasy, fazymy, hengimi, Men pikirimçe hengim däl sözü. Şeýlem kan. Şunu men Uzak ýaşamagy. bir arada killem, maşyna oturun killemde. Çıkman udarap, köni İngiliz aydımlar var bilýärmi mesela? Şolar var. Biz abysynca işlemizde pripevy. Например, kuplet, zapev, pripev. Ona käde zapev, pripev diýip hutor ýaz bilýärmi? Indi şu täze çykarýan aydymlarymız mesela 2 minut, 3 minut maksimumda. 8 minutlyk aydymlar var eken. Arenge, nay. Ýöne gaýtylap duran eken şowur pripevi. Şunun arasyna sol ýörýärdi ýene pripev. Durmuşam polman diýýär o da. Ýerde Hadice bolan. Ay bu adamlar gat gowrukmaja. Şon ýa. Rizul näme pikredýär? Pikirimçe otayda aydymna kengemme, södümme. Tebilelikdedirler. Keng owy, seret näle bolýar. Keng birinji ýerde de bolup bilýär, käwir halatlarda. Sebäbi daşary ýol aydym diňlänne sözüni düşünmän gowar ýa-da diňleýän. Şoň üçin keng birinji ýerde de bolup bilýär. On kesiptadi al çykanna şoň sözüne düşünen okdylar, şo türkmenler meýdan okdylar. Şonda. Значит, şoň kengi aýdylşy şo tembir düşüp gel. В общем, meni kenge barýam kadýanna. Sözüm gowda keng alan keng diýsen şo mirawoy, şo birinji ýerde keng durýar. Meň pikirimçe şo. Siret. Ronaldo kolan terajeydi. Kolan zady gaçýasy da. Men istemezdim. Saýyn. Oynayam meňe bolsun ýa. Çay, kola koydum. Galaysa diýip sevdasy. Müşkärde tananmak kıymy, ya tananyp pit bol dowam etmek kıymy. İkincisi. İkinci. Gönü. İkinci tanalmak problema däl. Şonu men pikirimçe agramy saklap Şen iň soň gaýdymyňdan gowsyn etip durmaly pastaýanla. Yankı Begliň diýen bar, gowaýdym işleme, gowaýdym diýany arada nemede otursukda da çağırdylar bolýan. Şeýdä-de şu allyň araňdan gowaýdym çykaryp bilersiň diýip olam şo soraw berdi. Indi şo soraw diýip şeýdä, ondan öňe diýip degme maňa çykardyň diýip.
Ondan has gow diye alňaryň çykardym diýär maňa. Ince gow aýdymlar çykaryp ondan gowtun çykaryp gitmeliler diýär maňa. Ol aýdym gow bolup biler, her daşy most ondan gow Şolar bolup ýaly bolup biler. Ýani iminna Onu söýdi de, o iminna marad üçin şol aýdymdan gow aýdym çykmaýar. Realna şol aýdym durmuşundan geçipdir. Şoň üçin Zat ne birinin historiýasyny, taryhyny ýazdyň şolaýdym da men. birinin Birinin çyndan bolanda. Geçtim senden. Eğer de durmuşsun. Ben de bir adam hatamda görüyorum. Gerçekten su geçen gidelim şeyde üçüncü de sonra koyacak ya beni. Abi yok. Benim kardeş yes şu gayret edin. Eğer durmuşsunuz bir kino olsa şu kinoda öyle kayıt aydınlıdın yer almanı dilerdiniz. bir ýerler. Menkä. Durmuşum tabii. Ben dur. Durmuşum. Oram durmuşsun derler, durmasın diye vay ya. Biliyor musun? Ben tağlamı durmasın. O odanlar ne istiyorlar? Tüyste maşyny ýerýär. Yok yok duranız. Kepçilik var. Gaty o ýerine düşýär. Vere. Günne doglan günne. Ben toydan toya. Ben varım doğrumla sohbet ettim darak diyer. Ay günne doglan günne pelwanyň doglan günne sohbet etdim darap. Soňam gitdim öýme. Toýdum toýdum. Belli konu mektep hatırına yokluğum için ölçerim mektep günü boynalayamam. Yo aslında var, ne gowsoro. Ya da öd içinden özüme men öd içinden özüme benim konu mektep git oynayamam. Yo köne mektep men nämeden dedi men polup bolanok men köne mektep. Ol понятно. Ýöne şu bizim ýurdumyzda türkmen rapda köne mektep, täze mektep ýalňyş assosiasiýa edilýär. Ýalňyş traktowka edilýär. Aslında old school başga da. Bizde köne yani ulaglanlar başdaklara köne mektep diýär. 2015'te aýdyp başlan rapperler var. Köne old school. Köne mektepden aýdyp. Men 2006. Ýöne men ne bir zady bar, men hiç açan zada girip göremok. Old school tema girip göremok. Yok men. Pastaýany ýa söýgü ýa çıra. Onuň men özümi bizim traktowkamyzda, bizim zadymyzda, düşünjämizde salsam türkmen rap düşünje men köne mektep. Ýöne Miraboy hakyky hip hop rap düşünje salsam men täze mektep. Men şu täze mektepdigime Miraboy traktowkada. Täze mektepdigime oňa. Testlerlik adam dediğen hasi. Ne için rapta hem bakışını hem de diyorlar 70'den oturmayı men beyik benim bozi nata yok men bitti gidin ulugla aydiya. Gowsoro. Sebebi ne ýazýan rapler bar ha. Ne janr bolýar, направление bolýar, onu bilemok. Swag tip bir zat bar. Şoň prawilasy bar. Şumat aşagyna saz bar ha, çıra saz gidip otyrda. Menem otayda men sada misal üçin şu wagt kollej milýony pulum etenok diýsen o gelişmeýär. Şo taýda näme etmeli gerek bolsa maňa diýenim satyn alyp, ýani övünmeli diňe. Diňe övün. Optimizm näberdi? Awa. Misal üçin biz çıra aýdýardyk. Her hil zat aýdylýar, näme men Mercedes sürýän näme zat özümizem awtobusda düzýärdik şo sözleri. Geçmişinde yatlamak istemeyen birilerim var. Bak. Hemen da değişiyor. Hem işte de vardır on yal. Ya sizce de var ya. Aytmak var. Yok yoktur lan. Pромежуток değil mi? Plancıyla. Seni yatlatım gelen o. Yatlatım gelen o absolutno ba. 2016-2023 Aralık. Вообще yatlatım gelen. Ja, men yok. İsterlik bilmem kıyınçılık olsun ya da insanı yatlanılýar. Ol ispitaniýa bolup bilýär. Taýdy tuşky statýa ol şuňa basgan çakda aýdaly. Basgan çak münip barýan 1-2 ýok bolsa näet, oňa münjeksen. Şoňa bas gitmeli. Onu
Ýatlamam erwedi zady ýok hadi. Berwedi ýok. Ýa berem soragına var, men dogry düşünen bolsam, ýatlasyn gelen ok diýende. Şo ýyllara ýatlasym gelen. Bolonyna gynanyň o. Bolon. Ýani ýatlasyn gelen. Agyrrak. Ýatlasyn gelen ok. Ay, 5 ýaş. 5 ýaşyň. İdo. Yo, şu 5. Ha, şun. Men 2016. Her kimde ba diyecek bolýan. Beýdilem öýdä kalmış Snaymetno 2016. Öyle gelen. Ýalňyş Snaymetno öýdäki. Ba. Onda durma Öyle düzedeýin. derken, 17 öýlen o ýerlerin geçip bolýar diýip. Ýalňyş Snaymetno. Ya şol ýöne bolonyna gynanyň ok döne ýatlasyn gelen ok. Ha. Dogruňyzy näme diýilen ýaňy? Nalanlaryna, nala. Zeyrin ýalara. Şonu. Energiýany sorýa gerek ha. Sen pelwanjan bir dada diýinna. Şeýle var. Adam daşynda kim okrujenýasynda kim bolýar? Olam şo bolup gidýär. Daşynda emmes nalap, o pahyram energiýasyny alsalar, o pahyram şo nalap berer de ondan. Daşynda mysal üçin öňe gowy etýän dostlary, söýýän ýary, tam wepal jigler doganlar bolsa, hoç ni hoç adam hemme tarapdan. Speş nu. Gelýän dadyny var. Men horlanasym gelýär. Arada parik koydum, görünsüňiz. Önüm abet 3'te koydum, akşam 11'de de ayırdım şu parayı. Näme üçin? Birinci nowatda kakam ýygyrdy, ýogat dedi. O kakam aýyr ýogat. Näme? İkincidenem sol meni bir rahat etdi şu parayı. Men sana ýazdym ha, özüň aýyr gerek bolýardy. Ne şu wagt men taşdyda, häme? Taşdyda bolup köpçülükde men özümi rahat duýýam. Şeýle kabul. Gaýtam şu meni bir hilek harizmam artdyrýar. Islerini adam bilen gurlaşyp bilýän taşdyda wagtym. Ýöne taşdyda maşina var, her kim maňa berdi. Bulýan ýaly. Tonunum. Getirdir bari aynalaşdy o şey bakalım. Hatta näme bolu svetoforda boldy. Şu boldy da mena bak durdum. Kaptalymdaky maşin öňünde problem var. Şeýtdiler der. Etdiler. Soňa menne bir hilek oňaýsy ýagdaýa salman diýdiler men. Gaýtam şu men gulýan ýalyk duýýan şonu. Ýok diýdim. Beýdip men bir rahat etjek bolsa näme gerek taç. Ýöne horlanyp näme dedim gele kaçok bolasym gelen o horlanyp gelen. Form. Sizde näme ýetgedetiňiz gelýär? Mena Hudaýa şükür. Mena burnum kıseldirdim bura. Toya gir ýalar restoran. Bolun topmalar ýerler top. Yo burnum toplar. Yo restorany var ýa-da mysal. Ay olmuş ya. Yo, ilki kolegos gelýär kolega. Koydan ha kamera kana sıra. O lokal ýerde. Ondan diktir gorýa-da aýdyp bas, ýene gelýär diýen. Yarım saatdan gelýär deglen. Eger multifilmda ödümde bir personajy meňdetmer bolsa, haýtyra men giderdim. Ilminde berdiler. Hemme tarapdan dengeler ýalymy? Bot ödümi. Dracula bol oýnaýar. Şo maňa da meňde diýdiler şo. Monster of Canicule. Şol öýdän o. Şey, Men mağurlak balu bolurdum. Mağurlak balu bilýärmi? balu o meňde. Şo Meňde gitdiň şo wagt. Sen kim bolurdun? Tarzan. Clayton. Clayton meňde ya. Clayton'a meňde ýaly. Men bilem o. Mağuli. Bilem o. Simba. Ýok, bu näme bu? Minyon. Minyon. Şeýle baýlyk diýip her kim bir zada düşünýär-de garaýa. Men pikirimçe lisini özümçe. Baýlyk bira maskala ha. Baram şu maskalan haçanda jany sag bolup çykyp gelýär. Gül oýnap çağılan gapdalsyň. Ene men üçin lisini özüm üçin iň bol baýlyk. Sen üçin? Men üçin saglyk. Birinji bilen saglyk bolmasa hiç şeýlek zadyň manysam ýok ýa-da diýär. Müňsan problemaň bar diýär. Haçan janyň sagka
näse bolanda ýekeje bolup galýar diýär. Hakyky. Şon ýaly saglyk bolmasa balanlar liderekde. Şondan soň saglyk bilen daýysy başlaýar. Özüň kowasyň, işiň, maşgalaň, saglyk anırsy. Birinji başlaýar. Baýlyk temasyna bir aglamyň bir bilen gurlaşdyk arada. Men beýnimi ýetgitde bolam. Adamyň diýe ýaşy 3-4 topara bölünýär diýär. 25 ýaşa çenli. Ona diýe bir zahilrak döwür diýilýär diýär adam diýär. Ýaşlyk edýär, tamtyklyk edýär, we ýene 25-den 30 bilen ýa 40 arasy. Bu döwürde esas kellesini gazanmak bolýar diýär. Näme üçin mysal üçin plan dostum, plan maşyn türkler mende ýok. Näme üçin dostum jaýaly men alamak. Näme üçin ýöne pulun ýyzyny alýan ýaşy. Şo ýaşlarda diýär özüňi diýär 25 ýaşa sen tamtyklykdan saklamaly. 25 ile 30 ýaşyň aralygyna pulunu saklamaly diýär. Sabrly. Gözüň dok bolmaly diýär. Şükürli bolmaly diýär. 30 ýaşdan soň diýär başarsaň diýär nemelere girmejek bolýar. Diňe özüňe jogap berip ýaşa diýär. Plana jogap berýär bolma diýär. Ondan diýär sen hem jigim diýdi, şo ýaşyň içinde näçe diýdi. Sabrly bol diýdi. Biznes temasyna gurlaşdymda maşynyň mam diýdi ba. Üstüňde jaýyň ba. Ezen kalkın bami, Allah'a şükür ba. Sağalan bami, ba. Ayalyň bami, ba. Bir balnisa var, toy etjek var, beýleňde 5 mançyň bami, ba. Onuň diýdi, bütün dünýäň baýlygyny diýdi, dünýädäki 5 milliard adama deňje paýlanana, saňa şondan artyk maç ýeter öýdäňmi diýdi. Şa, bütün dünýäň baýlygyny dünyada bir neçe milyard adam var. 9 vardı. 9 milyard adamı deňje paýlanýar diýip hasap etdi. Şondan artyk mı çizer öýdäň sana diýdi. Iň uly baýlyk aşgalanma, Allah'a şükür saglygymma. İşlemden gulýarjak ýöräp dur. Men üçin iň uly baýlyk şo. Şondan artyk maslahat gerekkä. Yani wara perwan. Gene bir dapda da. Olam iň uly baýlyk bir diýerdim. Nefsin dok saklama. Aç göz bolman, näme bolsaň ýa-da diýişim bolýar. Nefsin dok saklamaly. Şu bir ýyllar aýdymyz. Bol hit bolmuş diňlendi. Onuň şu näle bize täsir berdi. Näle goşup goşdy. Toylara has gowy köp toylar köpelli. Onuň diňe öz ýurdumyzda da daşar ýurtlardan dinleýjim köpelli. Ol uje başgaça duýgu. Bilen öz ýurdumda da söýlemegem aýratyn ol duýgusyny men hiç gaçan denemeýän sebäbi sen görýärler, sila hormaty ýanyna janly duýýan şolady. Mende daşar ýurtda da senin diline düşünmänem aýdymyny özüňi söýýärler, olam bir başgaça bir ýetişik duýgu. Doğru. Gördüğümüzde de. Aydımçılıktan, tamadaçılıktan, zektaçılıktan, şovmençılıktan başka başarayanlardan var mı? Menne ba? O soru. Menne ba? Mende de var. Edil aydımçılığı, şovmenliği başarısını ziyade başka da başarayanlar. Ba. Sen bilýän ony? Ba. Sen ýokary bilimdimi? Okan ogrum diploma, gön medeni köpçülik şäherli gurnaýjy. Gön öýde okurmuşal, diplomuşal. Bana başka da adam var. Yok, ba. Ne, ýokary bilimi şuly boýunça aldım. Ondaşyndan video montaj, Photoshop, professional montaj edip bilýän. Web designer. Renk vat gowy sağla bilýän. Ay, sen var. Web designer, HTML, CSS meseleler. Mazet. Esas şol goýan. Nahar bitirip bilýän, ilim gaty öýüji. Mal toy bilýän. Ýaşap bilýän, şu adem alypdy. Ustaçylyk, gapy. Elektriklikden azawlyk başynçykka bir gerek togurdy ýöne elbetde. Yo, bul zat diýe soragy dinledi. Alp barys bolşun ýaly. Alp barys bolşum ýaly aýany. Şoňa professional. Photoshop, grafический дизайнер. Qoňgurýan, makadiýan. Onuň
Şu melki motorika bilen näme zat? Kiçike. O kiçik zatlary orna men zadet gördüm lan multik gördüm stop motion diýip. Zatlar surat düşürüp multik ýasaýan. Şonu wrojik kap oňordum, gowy etdim mükemmel diýen. Sewda zat gowy etdiň kirip bastym. Gowatdan Batysymdan kim tapmardym diýär. tapmaýan mesele. Aha, Resul, näme hüneриň bar? Luksa getiräýdi. Şeýle gidip durdy. Men esasa kofe bilen köpürak Barista meşgullananım sebäpli. Awa. Bir zat öwrenip başlamda, şoň düýü bilen öwrenýänligim sebäpli baristaçylyk owçukka men Köpde baristadyr. Awa. Biram ogrum lingwist psikolog. Golda sporba. Şu adyçy Apreldan. Doğru. Biram şunu ara aýdym aýdymdanam ýokarrak goýan ýöne gelen wagtyna bagly. Şahir. Şeýle bir käde bar oturup killemi ýanlara girip durýar. Bir giden ýazan goşgulanma diýiplerim ben. Ben aýdyma da geçmedi. Ama da bir da okap berdim ama gullukda ýazam. Mende näme imni şu şahirçylykda näme gowy bir zadym üstü bilen gön aýtmak däl bir zadym üstü bilen premier getirýän. Ben şu tarapyma ýokarrak bar berýän. Owy, Resul. Mazet. Men öz ýokary bilim boýunça hukukçy, jurist. Aha. Öz urumda da işledim. Aha. Onun için yine işläp bilerdim. Mesela şu yankı berilen soraga jogap da şundan başga näme öwrenýärse men özüm hukukçy bolansoň gowurýardym ýöne hukukçylygy. Men opşum kriminalistikany gowurýardym affetinde. Şol ugry gyzyklanyp okudum diýsem bolýar. Aýdaly güýçli kriminalist çykyp bilerdi. Benden o. Eger men öňüm hukukçydym, aýdymçy boldum. Eger aýdymçy bolmady gordum, daş hukukçy bolardym. Başga men aýdymçylyk. Sonra kariyera barada gidip otururum. Adamın durmuşu kariyerasına täsir etip bilýärmi? Bilýär. Şoň şunu gatýara tap bolmaly. Gatsera tap ýaşamady. Nemçi şu var hemmekşi bir yana çektim. Men sonra başka yana çektim. Men ýene de Kimine sorum da bu? Men umumy berdim. Adamın umumy durmuşu. ben misal düşün. Öňe gitmegine, iýize galmagyna ýa-da Gaç täsir edýär. kariyera başlamagyna. Gaç täsir edýär. Edip bilýär diýenne nälik diýip Sonra men näle düşündim aýdaýynmy şu wagt bir ýandan düşündim. Men wapşe başga tarapda. Misal düşün. Men bir öýde erbet aýalym bar. Misal Meselem meselem. Ini dinle, olam günden erbim men näme üçin giç gelýän tarap turup bolýardy urdy misal üçin gijerak gelýär. Onun adam bakın nastroyeniyorsa yok gidip gıynançlaydım. Kstati bak albüm çıkaryan gıynançlay. Onu baraken ay gelinim. Yok meselem aydı ya. Ben şeyle düşündüm. İmino şu окружение высоно маскала da. Nervim oynaya iş sonu oradı. İşte ne получается. Ben şeyle düşündüm sonra onu. Durmuş bilen bağlanış, aydın çıkarbilýärler, kino çıkarbilýärler. Hemme taraplaryn jogap berip bolýan sonra. Men düşünçüm bilemem. Allah'ım aydın çıkardım. Ýogan özüm bir ýeriniň durmuşy. Sen mysal üçin işleýän käriňe durmuşyňa bolup geçen zatlar täsir edýär. Gowy ýa erbet. Asnawnoy başta erbet täsir edýär we sunugy işte işin bolany. Näçe janyň realne menen bir aýdym goýdum ýörek dünýä zat ýok da on gatken utar turut rahmet wa za kulisa edin özüň bilýän Aýaty ödüm bilýän. Şu Gowy. Bu ýylyňyzda taşy şu adatlaryny sagdyrandyr ha. Türkmen auditoriýadan kärdeşiňiň aýdymyny bu ýylyňyzda goýmaly bolsa, haýt aýdym goýurdunuz. Birinci maksady bu jilliň tuzdurmakdy. Aha. To есть rahatlattırmak däl ýa. Ba. Ihlas.
Attı. Doğru diyen yani mi? Dava eter. Attı. Ya koy. Sen rock da yerkimin de kabul et zat bilýän zat däl ona. Käbirine köpsüne käbirine dediler. Şol düňe kıyır bam şo manyda etdi 100% doğru mı? Ona da basırgan turmaly. Hem oýatda. Bolýa haýsaýdymy men? Özüň öýren sonra. Ýakşy, müňden bir ýerde ram. Kim aýtdy? Ben koymalı olsam. Ahlak. Aýdamda birini gowy ne dedim bolýam ýa-da A sen özüň seretme. sağladım bolýam. Sağladın bolýar. Sağladın bolýar. İki taraflaydılar o. Bak. Maňa seretme. Lux diýdiler de özüňi näýlep ýaratşar. Gönlüňde değilim ya. Näýlep Ya lady var. Turkol qırnıma edip bilýänmi? Gowa dangdan artda Lux. Bilýänmi qırnıma? Men bärde birini gowy diýerim, diýip ben oglam dälle gurun. Sadece Resulullah bilinen söýýärler var. Ol ýatyrar da. Söýýär. Ya ýatyrar da ol. Yo ben oýsam ignimde turmak üçin oýamdym, rap goýardym. Ay bastır. Aýdym oýmardym. Yo rap goýardym. Yok, twist bärde ýa-da bärde dälikden ýa-da twistin aýdym däller. Birinin aýdymy däl, ýöne rap goýardym janrdan. Turmak üçin. Yok. Men onu bilemem, şu wagt diýäm. Ne der bastırdın o? Ay bolýa diýip goýar ho. Bozuk diyor var. Hep koyarsın. Aha, Resul. Kim oýardyn? Bol, biler bol. Bilen. Twist. Men mara iki budinlik goýanlar. Aha. Irden i giýje goýan. Olam bir sebebi öýe barmaly. Korоче, Beni Lukas. yerwedi akşamkyda Lux goýardy. Giýje ýaly goýar. Giza men ayarlan tarapynda ha şu wagt. Doğru dämi? Giza galmak onu Irakdan öýe barmak üçin ýa Lukasyň kyn oýardym. Sağ ol beýilden. La bayratlar. Men saýlaýan üçin. 4 budinlik var bırak. Barsın. Bärisin oýdum. Bas. Vicdanymda bir renk bilen anlatmaly bolsa, akça diýiplerdim ýa aşasarak. Oh. Ay şu vicdan tema girmek gerekmi şu? Yok. Yok, Kim vicdan. onu aksa diye adam da yalnız şana arasında doğrudan yani insanyny hemmemiz gowy adam boljak bolýarsa şoňa umtylýas, gowy adam bolmany umtylýas. Şoň şu vicdanymyzy edil renka baglap çäklendirmälijek bolýandan gowy adam bolmany umtylýas. Enne sonra kol soragasynda wujdanym arasda diýiljekmi ýa-da? Ben diýotyna arasda Ol. yanlışmayan adam yok. Yanlış bir adam. Ýöne doğru diýär. Arasda tak gözek bolýar. Şu tarafa ýöremäli, gowy tarafa ýöremäli. Ne ak sahypada şunýaly akmy diýip jogap bereýin, mutaç ak bolsa. Şunýaly ak kim? Vicdanım arasda bolsa ak diýip bilýär. Wujdanym arasda, ýöne arasyny her kimle de bolýanlar ol aýdal awtonomny bilen hereket. Şonýaly bol hiç mene ol adam bolsaň aken robot bolmasaň bilemok. Ştaý şu listin doglalyň bar ak diýip. Belli bir algoritm boýunça ýaşap gören adam bolmaly. Onýaly bada, on jogaby bilemok. Ýokmy kadýany opşy näle jogap berjek. Mysal üçin gapdalna edi, sen näme diýip bilen oldun? Yok. Şu onýaly zat ýok, ine şunýaly bolup bilýär. Aklis asdy düşünýär, ýöne her kiýjek ýazylan arasynda. Sen mara misal üçün 50 ak boljak bolsaň seni ütgöz bilen adamlarym var. Belli Belli ýa-da şo belli bir случай seni ütgötmeli bolýar şo taýda. Belli bir wagt. Şonýaly. Olsun ya yanlış yaz. Aslydan ýaman bolmady esasda şo. Belseret da Kerim Bayer'in gepleşmek ve gülüyordular. Şunu özümü bakıyla duymadım ama sebep isem gülü denarlara veriliydi. Ya o gülü ola da bir hil olmadım sebebi o gülü şol gepleşiň sponsorçylyk eden gül magazyny sowgat tökmünde berdi eden ýalňyşmasam. O
Ayalyňa berersiniz diýip berdiler. Çağalara sowa tökmünde berdim. Kän gülem berip duramda begen ýalar şoňa. Iň gowran frazaňyz näme? Meka öz aydymyndan. Yıkılsamam tur yine görüş, sen tarafsanam doğar güneş. Ay canım. Mysal üçin gowy adam bolmak üçin hökman gowluk etip getip bermek gerek däl. O dyrjyş. Yerwetlik etmeseňem ýetik. Tamam. Kimin aýdan näme bilemek bir ýerde okudum da, "Иди туда, где страшно" diýär. Evet, ben sonra varayım. Öz kârinizde halamayan dağılır. Gelecektir, öğretir. Aydınça. Açık. Açık. Köpçülüğü de yanamalı, şu an açık ayıp diyor. Açık. Bilsinler. Ana aydym aytyp durma. Anam angyk ýagdaý gowy adam da gel. Şeýle bir ýüregin joşdur ya, ha, çek tarapyna gelip, öwüp duranlar bolun, çöwüp duran ýalar, o sen şuna sene ýagdaý köpçülüge hyzmat edip ýören adam, angyk hem ýagdaýly adam da dinjin alan. Men ene şeýlesini halamak diýmini aýdym sferede. Men näme sen halamak bilýän? Lika tanalmak üçin ılgyýas, soňam tanalmazlyk üçin ılgyýas. Men şan halamak. Tanınmalyk däl, görünmezlik üçin. Görünmezlik üçin ılgyýas. İlk tanalmak üçin jana diýär, soňam tanalmazlyk üçin jana diýär. O da bir stepin ol. O içki gütüşük tatlar ol ya erwet tatlar stepin. Men diňe şu tarapyny halamak. Sen näme bel? Bahilçilik halamak. Resul sen näme halamak? Öz kärinde. Mene var o halama diýär. Nemem ýok da. Ulalys ben süper. Öz oğlumda, öz kârinizde görüşmek istedim. Ýok. Näme? Menem ýok diýär. Ýok. Mene isleýän. Eger tawandy bawarsa mysal üçin edip bilse mene islerdim. Misal üçin men şuma kiçide men çağalam men wrody sluchy ba ulym. Ben gady diýen käwat aýdymjy gaýdýan dogry giýär, ýa ritmikany emela dogry ýerler. Sözler dol aýdy bilmese de. Bam kara diýen sluchy ýany men islerdim. Öz kärinde bolmany islerdim. Ha, men islerdim. Если onam disiplinirowany edip ýetişdirebilsek, olady terbiýesini dogry bersek, kyn zady da kärin. Dol çağılym ýany bol bilemek bar. İslämekdim. Az bolýar. Barym ýa-da bar ýat turýar, ýene bir zady ýetişek bolýar. Gara berbilemok şu islen wagtymyzda çağılan. Şonu baýan. Maşgala birinji nämesin o? Birinji Orunda maşgala ýöne seret sungat men şuma çörek berýärdim ama on taşladam çörek berilmeýän maşgalama. Şoň üçin şu wagt birinji ýerde sungat goýýan, şoby maşgalam hissady nätäç bolmady. Imine finansy zatdan. Eger beýt ýaşasaň, ýankyýaly diňe maşgalam iş owurram näýdik gelseň, sen ýanky diýişim ýa şu taýlarda zatda gezýän, sen eden arzu dileglerine ýetmek üçin maşgalan, çağalan zat dilegler arzularyna ýetirmek üçin, o ýerde okudyp iýdirmek üçin sen birinji ýerde işiň bolmaly. Näle birinji ýerde men işim söýän maşgala danuýwa däle durmuşda mysal bir köp işlenýärdi. Şoň üçin ýa begling diýişýärli. Köpülenç studiýada toýda onnomyna bolýar, şo bu öýdäkileri gowy eklemek arzularyny ýetirmek üçin. Şoň üçin birinji ýerde iş bolýar. Ne to şo sungat hökmannal iş birinji ýerde bolmasa sen aşagda kanagat edip gezýän onu. Çağırtıklan bilen aýlan, ýa-ni bizemizde ýa-ni aýlan börken marojny ýetirýär, alyp berim bilmesen mysal şuny aýdy. Ýok men o ramka giram zokda mysal ýok bunu aýdy. Sen ne bırak maşgala hiç bolýar diýdiler ýa. Hem sonra wagtlarda şey karakaslar ötmek istedim da.
maşgala diýende, maşgala söýýänimiz üçin DJ gelýänini rast dinýärler. Hava, sen eger işleyen varsan, mesela şöyle işleyen varsan, doğru mu? İşleyen mi? Köp işleyen mi? Düşen, şu maskala için işleyen, şu arzular yetme için. Maskala mı? Arada nime oldu da, arkada gülen, Al Nassr'ın oyunu oldu. Futbol. Hakik özünde bolan tat. Oğlum alıp futbola gidetim geldi. Ondan, oğunu da montaj gabat geldi. Video montaj. Şu vaat orada ay olamsam, emme kardeşlerimden şulaydı. Syomka, reklama, iş. Bütün ilam toy. Aslında dostlar, şu men stadyona gidip görürsün geldi şu futbolu oğlum bilen. Şeydi planladık, maillamaradık. Yani bolmadı netiýe berdilerken öz iş otogymyzda oturup jan koýarlyk edýän diýip video koydum. Arada görünýär onu badyr. İstersin. Maňa bir dostum kommentaria diýen maňa. Oğluma matlam şu içinde. Yok oğlum öýdedi men işledim. Kabinetde motaýda adam kendim kabinetde. Bir dostum kommentaria diýär, o dostum seni tanaýar. Dost onu diýär, sen üçin çağılan birinji ýerde dälmi diýär. Kommentaria eder. Enne olar ýaly sonra üçin hemen kendim ýüregim ağrıçak adam däl, o sonra üçin. Oturup düşündürüyorsun gelýär da, canım dostum. Sen işin bilen menki deň däl. Sen misal üçin ýerde saat 6-da turýan bolsaň, men 12-de turýan. A sen gije 1-de ýatýan bolsaň, men daňdan 6-da ýatýan. Biziň rejimimiz deň däl. Men çağalam, men oýa wagtym ýatyrlar. Olong ýatan wagt men oýa işleýän, şonu gabatla bilemok. Ve bu kunäri Allah Taala maňa beripdir. O şundan çöregi netiýäni ýazypdyr. Ine ýan soraňa jogap öz çağamyň şokärde işlemegiň islemeýänliginiň sebäbi şu. Wagty, uksy, durmuşy stabil däl. Men şonşy islemek öz çağamyň şokärde işlemegiň. Bu sanatından jogap berýän. Şu ýan soramy. Men marazat çoğun şöyle jogap bereyim. İsleýän mi diýende? Näme kärde, näme açylsyn, ýöne şu kärde, naprimер, aýdynç bolsa begenerdim. Sen sen diýen şu wagt biziň hem kakalymyzy islemekde, şo biz çağrılymyň ýanyna şeýle bolma. Ýöne iýdiňi dowam etdirýär. Diýdirmegi bulkanlada. Gowa adam bolsun näýe. Şo näme kärde bolsun ýöne iýdiň ýörese begenerdim. Allah zanbiram çağalymyz ýüzümizi utandyrmasyn inşallah. İnşallah. Planyň ogly diýip, gowlukda misal üçin ahlat ogly, Resuluň ogly, beýliň ogly, perwan ogly diýip gowlukda tanatynlar. İnşallah hemme. Olanlar taňra ýapsyn. Minnetdar. Hakykatdan hem proýektiň adynyň içkin gurrun boluşy ýaly. İçkin gurrunlar etdik mikaga diýen tamaşaçylar. Bir derledik, bir güllük. Gyzykly bol mukara diýen galany men inşallah çykanatyn özüňizden görerdiňiz. Men birinji bilen hemişe şu mihmanyma aýdýan sözüm bar. Biren kapsyny diňe gow habar bilen gapmak netiýesin. Biri-birimize jaňa demizde bir zat boşlap jaň etmek netiýesin. Gow habar boşlap jaň etmek netiýesin. İnşallah o bir gowunlarda görüşüp duralyň. Siziň üçüňizden gow barýar we üçüňizden hem gow işlere garaşýar. Netip bolsa, näme öňüňizde toýlar kän, üçüňizden Türkmen toýlarynyň sahnasyny bir gow täzeliklerine bilen begendirip durarsyňyz diýip umyt edýän. Galbertde hem watanymyzda hem jemgyýetimizde bir peýdaly işleri, gow işleri bize hödürläp dursaňyz inşallah begenerdik. Şo günde şaýat bolaly. Size üstünlük. Silap sağ olun. Size de sağ olun. Hemen minnettar. Şuňgulenem dostlar. Konteynerda içkin gurrun ýene bir sany jemleýär. Nik sany görüşýär. Hoş sağ olun.